Türkmenistanyň Zenanlar Birleşiginiň merkezi geňeşiniň Kärdeşler arkalaşyklarynyň milli merkeziniň bilelikde guramaklaryna tikinçi zenanyň arasynda Hunärim mar hormatym maratly bäsdeşiň jemleji tapgyry geçirildi. 2026-njy garaşsyzy bagyp bitirip Türkmenistan Bedew Batly Atmuradyň mekanyny ilip aglan edilmek münasibetli. Hemde görelle mektebine urulan Oglaba dejanyň döreden täsin amaly haşam sungatynyň nusgalaryndan ugralanyp, kärhanalarda zähmet çekýän, çeperelli, kesbinden kemal tapyp, milli libaslar ýaýbanlandyrmakda ussatlyk görkezýän tikinçi denanyň arasynda geçirilen bäsdeşiň jemleji tapgyry täsirli bilen tapawutlandy. Bäsdeşiň düzgünlämesine laýyklykda zenanlar 3 şert boýunça bäsdeşdiler. Bäsdeşik watanymyzyň pajarlap ösmegine, uly goşunt goşýan zenanlarymyzyň pederlerimizden galan nusgalyk däplerine, kökleri asyrlaryň jümmüşinden gaýdan edep gadalaryna bolan belent dünýä garaýşyny beýan etmek, ene mamalamyzyň tikinçilik sungatyna bolan belent söýgüni halkyň arasynda ýaýbanlandyrmak, päk ýürekden zähmet çekýän zenanyň hünär ussatlygyny kemilleşdirmek we olaryň zähmet önürjiligini artdyrmak maksady bilen geçirildi. Oňa gatnaşan zenanlara uly sarpa goýulýan ajaýyp zamanada döredilýän giň şertler heme mümkinçilikler üçin gahrman arkadamyza hemde arkadaly gahrman serdarmyza hoşalyk sözlerini beýan etdiler.